Salam dostlar. Bugünkü video sapağımıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapağımızda bir nece rus dilindäki sözleriň terjimesini öwreneriz. Gelin onda başlaýyn. Тропинка. Тропинка. Ýodajyk, Перекресток. Перекресток. çatyryk, Чаша. Чаша. okara, jam, Колоть. Колоть. çapmak, Освещать. Освещать. ýagtylytmak, Тьма. Тьма. tümlük, Труд. Труд. zähmet, Привычки. Привычки. endikler, Ремесло. Ремесло. hüner, senet, kär, kesp, Столяр. Столяр. agaç ussusy, Стекольщик. Стекольщик. aynaçy, Кондитер. Кондитер. köke we süýji zatlara bişirýän adam, Рыхлая земля. Рыхлая земля. yumşak yer, Безделье. Безделье. işsizlik, Лодырь. Лодырь. ýalta. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolyň. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjagyza basyň. Egerde rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videony paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonyň aşagynda sosial gonlardaky belgilerimiz hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.